Ulu hoşuluk ulgamlarynyň ýol başlary hem hünärmenleri hormat prezidentiň ýurdumyň durmuş ykdysady ösüşiniň şu ýylyň ilkinji 2 aýynda gadanlanan nitijelerini başlanyp geçirilen Ministrlik Kabinetiniň mejlisinde beren görkezmelerini berje etmek baradaky meselelerim masadyň esasy gün tertibine girdiler. Ma'lum bolýar hormat prezidenti ulgamyň puduq idaralarynyň ýolbaşlarynyň daýhan birleşikler bilen köpräk işimi taşyrdy. Masada hormat prezidentiň beren taşyrklarynyň uranyp geçirilmeli işleň anyk uğurlaryny kesgitlemäge başlanan çykyşlara giň orun berildi. Bu babatda birnäçe teklipler ortaga atyldy hem giň işleýän pikirleşmeler boldy. Şeýle masadyň dowamyny hormat prezidentiň Türkmenistanyna ähli halk baý ekmek dawlatyny geçirmek hakynda gol çeken kararyny raýatdy. Bu ekologiýa çäretiniň 20-nji martda geçirilmegini hemde emele gelen ýagdaýlar nazar alınıp, baý ekmek dawlatynyň hemde halkara Nowruz bayramynyň, milli bahar bayramynyň her welaýatyň, şeýle Aşgabat şäheriniň öz şäherlerini gurulmagynyň belenlerinden uranyp, degişli işleri talaba laýyk alyp barmak üçin wedipeler kesgitlendi. Çıkışlarda hormat prezidentiň suw meselesine hasyrlygy ýokarydyrmak hem täze ýerleri özleşdirmäge aýratyn ünsürip, suw toşytlaýjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrmagyň we işte beýleki ýurtlaryň tejribesini peýdalanmagyň möhümdigi barada aýdanlarynyň ähmiýetligini ataly. Çıkışlarda öňdürýän wedipeleri awra bilen ýerine ýetirmek urunda ähli mümkinçilikler hem şertlerini bardygy belirli. Şunlukda bu urda durmuşa geçirilen şäherleri işeňleşdirmegiň esasy urur kesetlenip, berkarar döwletimiň bagtyarlygyny ýurdumyň sowda, telekeçilik, dokma we hyzmatlar ulamynyň işi talabalar derejede ýola goýulýar. Türkmenistana amal aşyrýan giň goçurly özgörtmer maksatnamysynda ýurdumyň telekeçilerini möhüm orun degişdir. Şununla baglykda bu toplumda geçirilen maslahaty hormat prezidentiň toplumyň ýol başlarynyň ýakyn döwür üçin wedipelerni serjermegiň zerur doluny ötüçekip, bu urda belirlen şäherleri çartarak amal aşyrmak üçin ähli zerur şäherleri görmegi taşyranyň aýratyn ataly. Sowda dolanşyny işeňleşdirmek, telekeçiliň ykdysadynyň ähli puduklaryny amal aşyrlayan taşlamalara gatnaşmagyny üpçün etmek öňde durýan wedipeleriniň hataryna görkezildi. Belirlen şäher ykdysadynyň ähli puduklaryny alnyp barýan işler häzirki döwrüň ösen taraplaryna hem halkara ölçülerini dolu kybap gelmeleri. Şeýlelikde ýerine ýetirilýän işleri ýa-da kämilleşdirmek maksady bilen oňa häzirki zamanyň ösen tejribeleri, täzeçil tehnologiýalar, şoltanda sanly ulgamlary işeň ornaşdyrmalary. Munyň özi häzirki döwrüň esas talaplarynyň biridir. Şoňra da masada hormat prezidentiň ýa-da talap edýäli işleri iň dogry wagt derejede gurulmagy şartlanmak baradaky taşyrklaryny ýerine ýetirmek boýunça beýan bilen pikirler hem teklipler ara alınıp maslahatlaşyldy. Bilim alamy sağly goraýyş sport ugamlarynyň, jemgyçilik kurumlarynyň işgärlerini geçiren masadyna häzirki döwürde ýurdumyň bilim ugamyna kämil tehnologiýalary ornaşdyrmagyň, bilimiň hilini hem derejesini ýokarydyrmagyň möhüm talap bolup durýanyny anataly. Şununla birlikde Ministrlik Kabinetiniň şu ýylyň 2 aýynyň durmuş ykdysady görkezijleriniň jemlerini başlanyp geçirilen mejlisinde hormat prezidentiň ulgamyň işgärleriniň öňüne goýan möhüm talaplarynyň hem taşyrklarynyň ören uly ähmiýeti barda giň işleýän durup geçirildi. İşler alınıp barlana ýa-da gurulany hormat prezidentiň hut şol talaplarynyň hem taşyrklarynyň uranmagynyň zerurdygy aýratyn ataly. Hormat prezidentiň gowy taýýarlykly ýaş hünärmenleri ýetişdirmegiň möhümdigi, ýokary okuw mekdepleriniň, Ilimler Akademiýasynyň institutlarynyň ýol başlarynyň işgärleri, mugallimleri taýýarlamagy kämilleşdirmegiň üstüne hemişe işemeligi barada aýdan sözleriniň uly ähmiýeti belenip, şununla baglykda hormat prezidentiň beýleki ýurtlaryny bu urdany belli bir netije alanyny okuw mekdepleri bilen tejribe alşmagy guramagy taşyranyna ünitli şekilde hem bu urda alnyp barmaly işler boýunça pikir alşyldy. Masada milli sağlyk goraýyş ugamyny munyň belekde döwrewap ýagdaýa getirmek işleriniň dowam etdirilmeligi, lukmançylyk ilminiň öňde barjy gadananlarynyň tejribe giňden ornaşdyrmaly barada belenildi. Şeýle masada sport ugamynyň ösülmegine hormat prezidentiň uly ünsürýän anataly. Belenşýaly ýurdunda köpçüliklerine beden terbiýe, sağalçyk hereketine hemde ýokary tejribeli sporty ösürmek, umummilli derejede dürli sport sağalçyk şäherlerini hem halkara ýarşlaryny geçirmek döwrütimiň içeri fiýatynyň strategik urdur. Ýurdumyzda sağlam durmuş şeýerleriň berkilenmegine, köpçüliklerin beden terbiýany hem ýokary tejribeli sportyň ösürmegine bu urlara möhüm orun degişip oturýar. Halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna ýurdumyzda amal aşyrlayan beýik işleri wasp etmekde medeniýet sunugat hem dürüjlük işgärlerine aýratyn orun degişdir. Bu lugumda geçirilen maslahatda ýurdumyzda medeniýet ulgamyny ösürmegiň maksatnamasynyň ýerine ýetiriş barada hasabatlar dinlendi. Belenşýaly medeniýet ugamynyň idaralarynyň işine sanly ugamyň mümkinçilikleri barha işeň ornaşdyrylýar. Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýyla münasibetli halkara ähmiýetli şäherleriň bir näçesi geçirildi. Aşgabat şäheriniň döwredilmeginiň 140 ýyla münasibetli döwlet başlygyndan karary bilen tasdiklanyny mailnamada gödüň tutulan dawradary hem şäherleri ýokary gurumçylyk derejesine geçirmek maksady bilen degişli işler alınıp barylýar.
Masatda hormatly prezident bilen döwrüň talabına laýykly hemem dünýäniň öňde barjy gadanlaryny nazar almak bilen medeniýet ulgamyny hemde köpçüliklerine habar beriş serişlerini mundan bilekde ösürmeň ähmiýetini nygtanyna hemem bu wagtda beren anyk taşryklaryna üns çekildi. Masatda edilen çykyşlarda garaşyl watanymyzyň şany senelerini medeni şäherlere ýokary derejede taýýarlamagyň wajypdygyny taly. Bu ahalaň taryhy ähmiýetini açyp görkezýän çylraja ýepeşgarny hemem metbuat makalalaryny taýýarlamak boýunça teklipler dinleni. Çykyş edenler hormatly prezidentiň taşryklarynyň degişli derejede ýerine ýetilmek ugruna ähli taýýarlaryny gaýgarmajakdyklaryny anandyrdylar. Umuman Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň ilkinji 2 aýyna ýerine ýetilen işiň netijelerine başlanyp, geçirilen mejlisinde milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmeň ugruna başlanan maslahatlar netijeli häýäti eýe boldy. Bu bolsa şanly ýylymyzda belinen meýilnamalaryň hemem maksatnamalaryň talaba laýyk ýerine ýetilmegini üpçüneder.